Hormatly izleyiciler. Ene 5-nji ýaly eýem 2 hepde we şoňa meňiş wagt Nereste Süleýmanyň bolan betbatçyly we Türkmenistanyň hakykatdan tragediýasyny her bir opozisiýa ýolbaşçylary, hereket ýolbaşçylary ara alyp maslahatlaşýar. Ýöne şu taýda nefsi yaman käbir opozisionerler bu Neresteni öz şahsy bähwitlerinde ulanyma isleýärler. Bunu her türlü siýasatçynyň garşdyryp başlady we garşdyrdylar da garşdyrdylar aýtjak bolýanym. Dowam etdiler garaşdyrmam. Halky mitinglere çağırýarlar. Halky nägileliğe çağırýarlar. Ýöne ben bu lider smoklara yüzlenme isleýän. Siz miting protesta çağırýaňyz welin şol raýatlarymız daşary ýurtda bolsa bir polisiýa tarapyndan tutulsa ya şoňa meňze hereket edilen ýagdaýynda bir hukuky kömek edip bilýäňizmi? Biz DWT, biziň DWT'nyň diýip DWT sen millet olmasa siz kim? DWT size diýen ýolbaşçylar. Siz millet olmasa kim? Hormatly ildeşler, ýene bir sapara yüzlenme isleýän. Bu lider smoklaryň size iş vermez. O Angliýadaky ya Fransadaky ya başka o Laplandiýadakylar size iş vermez. Süleyman meselesinde Süleyman'ı çenden aşağı siyasetleştirmek gerek değil.